Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligimizden diýersiňiz. Eferde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistan görnüşinden Belarus guruluşçular tarapyndan garlykda gurulýan dagmagdan nesgalarynyň Ukrainanyň Altkom maliýe senagat kompaniýasy tarapyndan Türkmenabatda gurulýan aeroport terminalynyň wagtynda tamamlanmagyna maliýe kynçylyklaryny surýar. Belarusyň Milli Ýygynynyň Respublika Geňeşiniň başlygy Mikhail Myasnikow Türkmenistanyň elçisi Nazargul Şaguliýew bilen duguşjykda Aşgabatyň garlykda gurulýan dagwat boýunça öz synalan maliýe borçlaryny ýerine ýetirmezliginden alada bildirdi. Respublika Geňeşiniň web-saýtynda çap edilen habara görä, Myasnikow prezident Aleksandr Lukashenkanyň tawşyrygy esasynda garlykda gurulýan dagmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň guruluşynyň gidişine gödögçilik edýär. Ol Türkmen ilçisinde Aşgabatyň bu proýektiň amala aşyrylmagy boýunça boyun alan maliýe we beýleki borçnamalaryny ýerine ýetirmezligi dowam etdirmeginden öz hökümetiniň ören ýynjylyksyz bolýanlygyny aýdypdyr. Mundan başga Myasnikow Belarus guruluşçylarynyň köp sanly büyük dönüşlikler şol sanly subyektiv häsiýetli päsgelçilikler bilen ýüzbeýüz bolýanlygyny, bularyň guruluşynyň gidişine ýaramaz täsir edýänligini aýdypdyr. Respublika Geňeşiniň başlygy Aşgabatyň bu kombinatyň guruluşynyň wagtynda tamamlanmagy üçin haýal etmeýän bir topar çäre görmeliligini belletdi. Interfax Belarus guramanyň Medwed gurulugyna salgylanyp berýär. Ýöne habarda Türkmen ilçisi Nazargul Şaguliýew bu nägileligi näme diýip jogap berenligi aýdylmaýar. Medwed habarlarynyň aýdylmagyna görä Türkmenistan bilen Belarus garlykdaky dagmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň esasy we kömekçi uçastaklaryny işe girizmäge ýazda taýýarlyk görüp başlady. Bu kombinat plan boýunça 2017-nji ýylyň martynda ulanmaga berilmeli we ýylda 1,4 million tonna kali dökünlerini öndürmeli. Türkmen Himya Döwlet Konserni we Belgorhimprom açyk aksioner jemgyýeti bu kombinat kurmak barada şertnama baryp 2009-njy ýylda gol çekdi we garlykdaky dagmagdan deskalarynyň taslamalary we guruluşy 1 milliard Amerikan dollarynyň gowrak ferişde durýar. Şu aralykda Türkmenistanyň işleýän Ukrain kompaniýasynyň hem maliýe kynçylyklaryna uçuranlygy habar berildi. Vremya Vostoka neşriniň maglumatyna görä Ukrainanyň Altkom maliýe senagat kompaniýasy Türkmenabatda gurýan aeroport terminalyny wagtynda tawşyryp bilmeýär. Ýöne bu kompaniýanyň maliýe kynçylyklarynyň bir tarapdan Ukrainada häzirki ykdysady ýagdaýlar bilen baglylyk aýdylsa, ikinji tarapdan Türkmen tarapynyň öz synalan maliýe borçlaryny ýerine ýetirmezligi işleri kabul etmegi emeli ýagdaýda giýjikdirmegi bilen baglylygy bellenilýär. Altkom bahasy tas 500 milyon dollara barabar aeroport terminalyny şu ýylyň fevralyna tamamlamaly. Emma muňa garamazdan Vremya Vostoka neşriniň ýazmagyna görä planlaşdyrylan işin ýartyndan hem az iş edilipdir we Türkmen tarapy bu giýjikme sebäpli şertnamany bolmakçy bolýar. Şol ruhatda Ukrain Medwedyny Altkomyň Ukrain guruluş hyzmatlarynyň eksport lideriniň batmagyň öň ýanyna duranyny barada köp gurrun edilýänligi aýdylýar. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmenistanda soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýaşaýjylardan öz öýlerinde gaz ölçeji gurallary oturtmaklyk talap edilýär. Munyň bilen baglykda käbir türkmenistanlaryň dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýandygy aýdylýar. Daşoz welaýatynyň Gurban Sultanyje etrawynyň Andalyp Daýhan birleşiginiň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan ýaşaýjysy öz owasynda gaz ölçeji gurallary oturtmak çäresiniň inni 1 ýyla golay wagt bäri dowam edýändigini aýdýar. 72 ýaşly pensioner Üzümgül daýda ýaşaýjylaryň munyň bilen baglykda käbir bökdönçlükleri başdan geçirýändigine, gaz ölçeji gurallary tebii gaz bilen birikdirmek üçin derur bolan gaz geçirji turbolary ýaşaýjylaryň özleriniň satyn almaly bolýandygyny belleýär. Üstesinde de bu turbolary diňe ýerli resmilerden satyn almaly. Onuň resmiler ýaşaýjylara bazardaky bahasyndan 2 hisse gymmada satýarlar. Onu wagtynda satyn almadyk ýaşaýjylara bolsa pul jerimesine salýarlar diýip Üzümgül daýda gurrun berýär. Bizde gaza uçup koydular. Indi şu wagtynda
trubaları alıp yetişip bilmediler. Şunu bilen geçildim min hemmesi yankınege uçoçke dağıl min kaldı da. Şu dağıl min kalganı üçün hem straf etip neçe pullarını aldı dekalların. Cerime saldılar. Özleri satın almalı, özemiz almalı şu turbanı da satın. Özerimizde var yine maşında dur. Alın dedi. 2 este bakası. Bazarda arzan. Dip üzümgül dayday diyar. Şeýle dol yerli resmiýlerin ýaşaýjylara öz gaz geçirji turbalaryny satmak üçin gaz ölçeýji gurallary köçeden geçen turbanyň golaýyndaky ýaşaýyş jaý gireletine yerleşdirmen uzakdaky nokotdan çekendigine ünsü çekýär. Maşindaky turbalarını geçirjek bolup 2 este 3 este bahasyna satjak bolup biziň şu uya giriyen yerdeki nemeden toçkeden tartman berden çetdeki tolka baniye bilen näne kuknanyň nemesinden aldılar. Şu emmesi üçün girip durgan toçkeden alganda bize yeňillik bolar edi. O turbalarını satmak üçün etdi. Dip üzümgül dayda gürüň berýär. Onun sözlerine göre häzirki wagtda ýaşaýjylaryň aglabasy gün güzeranynyň tesligi sebäpli özlerine salynan pul jerimesini töläp bilmän yerli resmiýleriň haýwatlaryna sezewar bolýarlar. Tölegenen boldu, tölemeýänen boldu. Indi şunu tölemeseňizler, milisek gelemiz üstüňize, falan etemiz, pisan etemiz, şey gittiler. Korkuzup gittiler. Indi netmeli, nereden almalı? Hep pensionerler bir pensiyesi bilen nemetedi. Kocalıkı aylantıradı. Pensiyesiz kocalıkla var. Gatı kıyın. Özüňň emir rahmin gelýär şolara. Dip üzümgül dayday diyar. Yeri gelenine aýtsak Azatlyk radiosuna daşowdyň Andalyp Daýhan birleşigindäki bu meseleler barada değişli resmiýlerden maglumat almak başartmady. Häzirki wagtda Türkmenistanda ilata gazyň, suwuň we elektrik togynyň belli bir möçeri muhterler. 2014-nji ýylyň başyndan bäri ýurtda ýaşaýyş we edara jaýlarynda gaz, suw ölçeýji gurallaryny oturtmak çäresi giň gerimde dowam edýär. Şol bir wagtda ýurtda ilata muht berilýän hyzmatlaryň ýatyrylmagy dogrusynda hem çağrışlar, teklipler aýdylýar. Şu ýylyň 14-nji sentýabrynda Aşgabatda geçirilen ýaşullar maslahatynda ilata muht berilýän hyzmatlary, şol sanda gazy tölegli etmek teklip edildi. Prezident Gurbanly Berdimuhammedow hem ýurduň değişli resmiýlerine bu mesele garamagy tapşyrdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligini men Merdan Tariýew dowam etdirýärin. Daşowuz vilayatynda guruluş garytları göz görtüle gymmatlap, häzir geçen ýyl bilen deňeşdirilende bahalaryň arasynda 75-90% çemesi tapawudy görte bolýar. Misal üçin Könürgünjiň ak bazarynda geçen ýyl metal sifiriň bahasy 300 manat bolan bolsa, häzir ol 550 manata çykdy. Ozal 125 manada duran 5 metrlik taxta häzir 250 manada satylýar. 2015-nji ýylda 10 diametrli armaturyň 1 metrinde 2 manat sorulan bolsa, häzir oňa 5 manat narh kesilýär. Garaz ýurduň Demirazyk vilayatynda esasan daşary ýurtlardan getirilýän guruluş garytlarynyň tas ähletiniň diýenýaly bahalary galdy. Narhlaryň artmagy bilen birlikde sewda nokutlarynyň tekçelerinde guruluşy degişli garytlaryň sany hem kemelýär. Bu ýagdaýlaryň hem jaý gurmakçy ýa-da ýaşap oturan tamyny remont etmekçi bolýan huzurluklary ykdysady taýdan juda yaramaz täsir edýändigi aýdylýar. Geçen ýyl iňi 4, boy 6 metrlik bir togul jaýymy poliş etmek üçin zerur bolan tagtany bahaladypdym. Şol wagt ol tagtanyň bahasy 1100 töweregi manat bolupdy. Pul toplap zerur materiallar soňra alaryn ep goýupdym. Geçen hepde bazara barsam, şol bir möçürdäki materiallar üçin 2500 manat soradylar. Indi jaýymy oňartmak işinden dol el çekämeli boldy. Diýip daşowuzly ildeşlerimiziň biri özüniň düşen ýagdaýyny gurrun berdi. Guruluş garytlarynyň bahalarynyň birden kaý gurulanmagy ýurtda dolar sewdasyna girdilen gadagynçylyk we munyň netijesinde gara bazardaky dollaryň bahasynyň artmagy bilen baglanşdyrylýar. Biz garytlar daşary ýurtdan dollary satyn alyp getirýär. Hökümetden dollar satyn alyp bolmaýar. Gara bazardan tas 2 sen narhyny töläp alýar. Bahany hem şoňa görä kesgitleýär. Diýip özüni babajan diýip tanışdyran yerli sewdagärleriň biri gurrun berýär.
Babajan haritlaryň bahalarynyň artmagy bilen oňa bolan talabyň hem azalandygyny, indi öz suwda nokudyny da yapmaly boljakdygyny sözüniň üstüne goşdy. Eýem näçe aýdyr suwda ýok, girdejiden geçdik, diýana galyp başladyk diýip Babajan diýrenýär. Gepin gerdisine göre ýatlatsak Türkmenistanda dollaryň resmi suwdasyna girdilen gadagynçylykdan soň dollaryň gara bazary täzeden janlanyp, diňe bir guruluş haritlarynyň däl, eýse azykdan başlap egin işiň bahalaryny çelini ýokurlanandygy baradaky habarlar gelip gowuşýar. Resmi kursa göre $1 3 manat 50 tenge diýip kesitlense de $1 gara bazardaky narhy 6 manat çelini ýetýär. Galy berse de Türkmen mediasynda Türkmenistanyň dürli künjeklerinde haritlaryň şol sanda daşowuzdaky guruluş materiallarynyň hem barha gymmatlap barýandygy, şeýle-de bu ýagdaýlaryň ýaşaýjylara ýetirýän täsirleri barada kelam agzda söz aýdylmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Habarlar gündülüğü gepleşigimizi dowam etdirýäris. Lewaply ildesimiz Halbay we Gülsün paxta ýygymy döwri döwlet işgärleriniň hem gowuçy meýdanlaryna çekilýändiklerini gurrun berýär. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren interwýusyny dikkatiňize ýetirýäris. Paxta döwründe, paxta mövsüminde çağlar edaralarynyň işgärlerine paxta alyp gidilýär. Çağlar bagynyň işgärleri, hassahanyň işgärleri, maýda edaranyň işgärleri gitýär. Paxta alyp gidilýär. Ýöne kanun boýunça işgärler gitmeli däl, şonda damolar gitýär. Hem paxta naýomluk tutýarlar, pul berip, hem hökümetiň işinde işleýärler. İşgärler özleri gidip bilmesem işini işlejek bolsalar, hakyna tutma adam tutýarlar. Şoňa da özleri göňünden çykaryny berýärler. Ol öz gelýär, işleýär ýerinde çağlara seretýär. İş yerinden boşadyp, ýöreýte diňe paxta ýeberilen işgär bolýarmy? Ýok, ýok bolmaýar. Hemme işgärler hem hakyna tutma adam tutýardan iyi berýärler, özleri bolsa iş ýerine gelýärler. Indi şol hakyna adam tutman, men paxta özüm gitjek diýsen, özüň goý berýärler paxta. Oňa neçe goý berýärler. Onuň egerde hakyna adam tutup iş yerine barman, men iş sagatymda hakyma adam uğratdym, indi men öýde oturjak diýip şuňalyk işden galyp bolanokmy? Ýok, öýdüp galyp bolan ýok. Hakyna tutma ýerine adam ýeberinde işgärler öz ýerine gelip işleýärler. Şu ýagdaýda paxta döwri, şeýle ýagdaýda döwrýärmi, ýa-ni otak döwrem işgärler gitmeli bolýarlarmy? Otakda da paxta döwürde de şoňany gaýtalanyp durýar. Otağa da gitýäs. Bizlerde oňanam bar, mana köçe gitme. Mysal üçin köçe gidip köçe arasalajak bolsaň, ikimizden birimiz alalaşmaly. Ya siz gitýärsiňiz, ya men gitýän. Soň şo 36 çağa galyp garýa da bakyr. Abyn soň biz köçe arasalamana gitýäs. Bir adam galya. Ya eneke galya, ya terbiýeçi galya alalaş. Köçe tüpürjiler ýokmy? Şäherçede ýa-ni ýöreýte işgärler, kommunal kerhananyň işgärleri bolmaly. Näme üçin edara işgärlerini köçe tüpürmäne ýa bolmasa odun çöp çapmana uğratýarlar? Endi onu bizler bilemezsek, endi bizlerde özümizden ula adam aydan soň gitmeli bolýarsan. Bizlere görkezme berýärler, alalaşýar, soň ýanymyzdaky ýoldaşymyz bilen hukman birim gitýäs ki, gitmesek şoğun turuzyalar, şoğun turuzmacak bolup alalaşyp gitýäs. Günde diýen ýany böyle köçesi ýyr gelmeli, ya bir edara açyljak bolsa şonu ýuwup gelmeli, süpürüp gelmeli. Günde bar, onuň bolmadyk güni ýok. Paxta ýygymynda ýa otak döwründe hakyna tutma işgärlere näçe hak berýäňiz? Hakyna tutma işgärlere 10 manat berýäs, iýjek naharnam, çöreginem özümizden berýäs gitýärler. Soň aňyr barandan soň ol özü näçe biziň normamyz ýygyjak bolýar. Ýygsa ýygyp bile, ýygyp bilmese de ýene ýygyjak bolup bizlere ýöne normamyz doldurup berýär. Soň aňyrdan özü şol paxta ýygan kilogramynyň hem puluny alýar. Berden gidenden soň bizem berýär soňa. Sizin berýän hakyňyz näçe? Biziň berýän hakymyz 10. Dekabr, noýabr aýlary gelýärse has gystakly bolanda 15 şoňana çykýar.
iyicek nahary bilen çöregi bilen gitdi. Hakkına adam tutmayanında şu pakta meselesini ortadan ayırayanında işten çıkarılan ýagdaý bolýarmy? Hava düşündiriş alýarlar, işden gitip koýýarlar, arzany ýazdyýarlar. Käsine zorda mecbur ýazdyrýarlar. Hakimlikden adam gelýär, näme üçin çykmadyň? Ya başlyk gelýär, näme üçin çykmadyň? Çykmajak bolsan çık işten, senden başga da adam kän diýip gowkat durýar. Şonu eşitmejek bolýarsa etýäs. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Atçylowanyň lewaply ildesimiz Halbay we Gülsün bilen geçiren interwýusyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Azatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimizi Awganistanda umydywarlyk döreden parahaçylyk prosesi bilen bagly dowam etdirýäris. Awgan hökümeti bilen Hizb Islami toparynyň arasynda şu gün, ýagny 29-njy sentýabrda parahaçylyk ılalaşygy baglaşyldy. Ilalaşyga Awgan prezidenti Muhammed Eşref Gany we Hizb Islami toparynyň lideri Gulbeddin Hikmetýar gol goýdy. Şu barada men Şaýmyrdan Gulmurady sizi tanıştyrýaryn. Hizb Islami topar bilen Awgan hökümetiniň arasynda baglaşylan parahaçylyk ılalaşygyň güýje girýänligi şu gün resmi taýdan eglan edildi. Şu münasibetli kabulda prezident köşkünde dabara geçirildi. Hizb Islami toparynyň lideri Gulbeddin Hikmetýar ýygynaga gatnaşyjylaryň alynda telekonferans arkaly çykyş etdi. Hizb Islami topar bilen parahaçylyk ılalaşygyň baglaşylmagy boýunça dünýä jemgyýetçiligine hem kömek edendigini prezident Gany ödeden çykyşynda bildirdi. Parahaçylyk prosesini Awgan halkynyň goldaýandygyny ol öňe sürdi. Awganistanda asudalygyň ornaşmagy boýunça dost ýurtlar hem alada edýär. Onuň üçin biz minnetdarlyk bildirýäris diýip prezident Gany belledi. Denariwali tulin aw dostu hiwadunu hamkari nawai de sulip prosake khanduna ziyad. Hizb Islami toparynyň ýolbaşçysy Gulbeddin Hikmetýar kabyla gelmedi. Ol uydu ara gatnaşyk arkaly ılalaşyga gol çekdi. Hemem teleköpür arkaly çara gatnaşyjylara ýüzlendi. Hökümet bilen Hizb Islami toparynyň arasynda baglaşylan ılalaşygyň Awgan ara ılalaşykdygyny Hikmetýar aýtdy. Ilalaşykdan soňra Awgan halkynda ýurtda asudalyk bolar diýen umydywarlygyň dörendigini Hikmetýar nygtady. Böyleki ýaragly toparlar hem ol Awgan hökümeti bilen ılalaşyga çağırdy. Dedi muzakeratu pradyu lawsatat aw wasayat prata bukhpala de Afganan termenz tarsar. Hizb Islami topar bilen Awgan hökümetiniň arasynda parahaçylyk ılalaşygyna Jemgyýeti Islami partiýasynyň garşylyk bildirýändigi aýdylýardy. Ýöne bugünkü maslahata Jemgyýeti Islami toparynyň wekilleri hem gatnaşdy. Awgan milli Bitewi hökümetiniň ýolbaşçysy Abdulla öz tarapdarlarynyň bu ılalaşygy goldaýandygyny habar berdi. Ilalaşyga amal edilmelidigini ol öz sözüne goşdy. Parahaçylyk prosesiniň dowam etdirilmelidigini hem Doktor Abdulla dile getirdi. استقبال میکنیم و در راه عملی شدنش همکار هستیم. اولین و آخرین قدم نخواهد بود. Awganistanda parahaçylyk boýunça ýokary geňeşiň başlygynyň ornmasary Abdulkerim Haddamyň aýdysyça, Hizb Islami bilen Awgan hökümetiniň arasynda bolan ılalaşyk ýokary geňeşiň gazanan uly üstünligidir. Böyleki toparlarym Hizb Islami'den görelde alar. Parahaçylyk prosesine goşular. Munun belek ýurtda ýagdaý kadalaşar diýip Haddam umyt bildirdi. İslami bilen Devlet Cumhuriyeti İslami Afganistan ortasında ulalaşık geçti. Ve bunu bizler o faaliyet alıyoruz. İnşallah gelecekte de başka muhalifine de bir yaxşı peygamber ulgu olur diye umut ediyoruz. Afganistan'da usul sebep olsun ki Resulü serseri gelse o merdim bir nefes aram alıp bir usul zindeli eder mümkünçülük görürse. Gepleşik taýlap azatlygy getiren Şaýmyrdan Gulmurady.
öz sewitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Ortiýetiň doş çatly garaşsyz telewizionyny Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň çağalyk döwründen dostunyň $550 million baýlyga eýe bolup 2005-2010 ýyllaryň aralygynda Gunvor atly newi satýan kompaniýanyň uly bölegine eýe çykanlygyny habar berdi. Gunvor berilen habarda käbir maglumatlaryň şol sanda Piotr Koblinin kompaniýanyň işine girişmeginiň wagtyna degişli görkezdilen maglumatyň näme taýykdygyny aýtdy. Gunvor Koblinin 2007-nji ýylda 1 ýylyk olay döwrüň dowamında azlykdaky maýy goýuju bolanlygyny habar berdi. Doş telekanaly Kolbinin Putin bilen olaryň kakalarynyň 1950-nji ýyllarda duşanlaryndan soň dostlaşanlygyny habar berdi. Kremlin tanqidçileri 26 sentýabrda görkezdilen derňew reportajynyň Putiniň we Gunvor kompaniýasynyň arasyndaky gatnaşyklary görkezýänligini aýtdylar. Käbirler bu kompaniýanyň Vladimir Putiniň köpçülige ma'lum bolmadyk girdeji çeşmesi bolmagy baradaky çaklamalary öňe sürdiler. Putin öz girdejileriniň uzypsyzdygyny aýdýar we Gunvor kompaniýasy bilen gatnaşygy ret edýär. 2014-nji ýylda Birleşen Ştatlar gündöwür Ukrainadaky ýagdaýlara goşulmakda guman edilen Putiniň ýaranlaryna garşy ykdysady sanksiýalar girdi. Birleşen Ştatlaryň Maliýe ministrligi Putiniň Gunworda investisiýalarynyň bardygyny we bu kompaniýanyň maliýe serişdeleriniň onuň üçin el ýeterlidigini aýtdy. Gunvor kompaniýasynyň wekili 28 sentýabrda Adat Ýewropa Adatlyk Radiosyna e-mail arkaly beren jogabynda Putiniň bu kompaniýa bilen baglylykda hiç ýyly eýçiliginiň, bähwidiniň ýa-da başga bir gatnaşygynyň bolmandygyny aýtdy. Doş telekanalynyň reportajy Kolbina we şeýlede Putiniň ýakyn ýarany bolup Birleşen Ştatlaryň sanksiýalaryna täzebar edilen Gennady Timchenko tarapyndan esaslandyrylan Gunvor kompaniýasyna gönükdirilipdi. Esasan neftiň sowdasynyň hatabyny baýan Timchenko Moskwanyň 2014-nji ýylda Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp alyp öz düzümine goşaly bäri özüniň ortiýetdäki hasaplaryny elden beripdi. Doş telekanaly şeýlede Putiniň 2000-nji ýylda ilkinji ýadak prezident saýlananda Kolbina ýazan hatyny paş edip Kolbiniň şondan 1 ýyl geçen soň biznesa başlandygyny öňe sürdi. Häzirki wagtda Kolbiniň baýlygynyň $550 million möçberde kepitlenýänligini Forbes jurnalynyň ors dilindäki neşri habar berýär. Ortiýetde korrupsiýa garşy görüşýän aktivist Aleksey Navalny soňky çap bolan maglumatlaryň Gunwor'un Putina degişlidigini tasdiklaýanlygyny aýtdy. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimizi jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Yanyp köyse